Yine bir nokta ki musulman doğallar sizin huzurunuzda arz edeyli. Indi geçenki ay mesela Safar aydı. Safar ay onların uçak Muharrem ayından Rabiul Evvel aya giripdir. Şu Safar ayının ahirinde bir hurafi gurrun bir metrah olayan zat bir qara çarşamba deyip qadimdan Türkmenin arasında bir qalan bir zat. Anırda bir asas, bir asıl bir hurafat. Veli mutaassifane bazı adamlar hey şu hurafat tarafa merdumu teşvik etdiler, şovq etdiler, teşvik etdiler ki şu hurafatları etiqadı olsun. Qara çarşamba diýerlerini mesela nereden aytdiler bir benne Huda mesela bu mawrutda öt kitabynyň içinde yazıp getiripdir mesela hey ora burada keşfeden ýanak bolup bir zady sabit etjek bolsak dinin içinde bir zady aýtjak bolsak delilimiz ya Kur'andan bolmaly ya hadisten bolmaly. Veli bu bende Huda näme diýär? Hazreti Şeyh Muhammed Qaws diýen adam falan kitapda Cevahirul Hamis diýen kitabynda yazıpdyr diýär. Her ýylyň içinde 320.000 bela nazil bolýandyr. Şoň hemmesi Safar aýynyň ahyrky çarşambasyna ýenýändir diýär. Bir hurafat boş gurun. Ýani fat nakl etýän fe'liminde. Om şol gün özünde şu kadar bela nazil bolmak jihatly iň agyr gullun bir ýerdir diýipdir. Şu jihatly türkmenler şu güne qara çarşamba diýip aýtýandylar diýipdir onda. Had näme etmeli bu günüň agyrlygyny aýyrjak bolsaň, ay şu günne diýipdir 4 rekat nefil namaz okuymaly. Namazyň ýerinden şowuna mahsus bolan bir dua we şonu okuymaly. Şu işleri etsen Allah Taala şol adamyň janyny, malyny, awladyny şu belalaryň hemmesinden goryp saklar diýär. Ha, eger bijire bir ulaqandat bolýan bolsa, ýanky diniň kamil bolan önünde peýgamber diýseler bir açyk bir rowşanaýy, ýaqtyty kamil bolan ýolda garar berdim diýdi. Aya şüjre bela bizleri muhasara etdiren bolsa, bir günüň özünde 320.000 bela başymyza ýenjek bolsa, aya peýgamber aýtmardymy şonu? Şüjre bir gün madyr şonda hukman şu namazlary okuýun diýip, o namazy hem öz ýanyndan bir belli tertip bejeripdir. Her rekatda Sure-i Hamd okuýmaly, 17 defa Kawsar okuýmaly, 3 defa Kul huvallah, 1 defa Rabbin nas, Rabbil falaq. Bular okuýmaly, öz ýanynyň öde şeriat de bejeripdir musulman dowallar. Bu zatlar eger Allah aýdan bolsa biz etmeli. Eger peýgamber aýdan bolsa etmeli. Başga bir adam şu zatlary aýtjak bolsa, baýat ol adam delilini Kur'an'dan ve sünnetten aýtmaly. Mege bu adamyň özüne Allah'ın tarafından wahy bolup durmy? Nerden beripdir be? Bizre belalyň nazil bolýandygyny. Ol beladan gorunmaklyk mesela şu 4 rekat namazlygyny. O rekatlaryň içinde şu mesela mahsus suralary falança bar okuýmakdan nerden beripdir bu adam? Ya bir kitaptan sünnetten görmeli ki hiçbir delili getirmedi görmendir. Ya da nauz billah özüne bir vahida gelýän bolmaly. Şunun ýanak musulman dowallar qadimdan bir hurafat, bir cehaletler aramızda yayrapdır. Şu zatları inni bir zamani ki her hal bitayi bir zamanını ilmin zamanı. Adamlar hemme zatlarını ilimden alýarlar. Ilim bilen işlerini ilmi bina etýärler. Inne ol hurafat, ol cehaletler, gumraçylyklardan adamlar daş boljak bolýar. Adamlar sawatly bolupdyr. Şunun ýanak zatlardan da musulman dowallar agah bolun. Elhamdülillah öz mentegamyzda kelalaň atrafynda ulamaların çeken rahmeti bilen Allah Taala'nın eden fadl ve nimeti bilen bizim aramızda başka menatıga wara heywara kemiripdir. Bu zatlar taqriban aradan giripdir. Veli sizlere ýadawary etmek, habardar bolun şunun ýanak bir hurafatla, bir boş gurrunla, dinin asli bilen muhalif bolan zatlar aramızda ýaýramasyn. Hem şunun ýanak bir qara çarşamba, ýanak bir hurafat, bir asli ýok zatlar we hemne şunun ýanak täzeki zamanda mesela peýgamberiň mawlidinde zadynda edip ýören bir bid'at bolan marasimler aramyza gelmesin. Allah Taala hemmemize tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.